yetişdi halim. Manymyň goşky. Garrydykça gollan gitdi ansabym, ya dostlar, ella yetişdi halim. Kerima gün-günden kem bolla howpum, demme demden artdy bir yaman pälim. Darygy, din üçin ýokdur beýişim. Ömrüm idalanyny agar derişim, kuwatym kemelli kütellü deýişim, ýigitlik özünni heni hyýalym. Köngül dünýä diýerin ýylap durupdyr. Göz hem gözeller gözläp durupdyr, til hem gıýbat yalan sözläp durupdyr, şeytan bir käpirdir nebis hem zalim. Senden millet yetişmede ýazyp bar. Bir beladan baş guturmak kaçan var. Howaý höwesge bollum giriftar, hak gullugyna ýokdur derre mezalim. Dostlar, ygtybarym ýokdur ömürge. Bagtymyň syýasy reň bir kömürge, talygym güneşi galmyş ömürge, ýeýäm sen uýunur, uýumuş ykbalym. Hudawynd gerçi nebisim ýamandyr. Diregim dergahtan nuri imanlar, şerişim bikeddir, günahım kendir, sen özün geçergil ya dülzilarım. Mağtım ulu, aşk oduna bir yanım. İrmarına men halımı giryanım. Korkuy, umut ortasında hayranım. Tanlı mağşar, yarib ne olu halim.